Bir adam 3 rekatı namazda bolsa ya da 4 rekatı namazda, hapar namaz olsun, 4 rekat namazda ya sünnet namaz olsun, ya nefil namaz olsun. 2 rekat okuyup ettehiyat okuyup olandan soň, teşehhüd okuyup olandan soň turmak ýadyna düşmän. Allahumme salli Allahumme barik okuyan bolsa, duana okuyup Allahümme gfirlina okuyup salam berenden soň ýadyna düşdi. 2 rekat okuyup soňky rekada turmadyklygy, 3-nji rekada turmadyklygy ýadyna düşdi. Salam beren soň ýadyna düşdi, hem namaza munafi iş etmedik bolsa, ya bir bilen gurrun etmedik bolsa, ya sinesini kıbladan öwürmedik bolsa, pes ýanan dubara turup galan rekadyny hem okuyup ondan soň ahirinde secde sahw we namazy tamam bolýar. Ha ýadyna düşmekligi kiftine salam beren soň ýadyna düşdü ya ondan awwal dua okuyup billahi Allahümme sallam bari okuyup otyp billahinde ýadyna düşden turup gitmeli, ahirinde soň secde sahw bolýar. Salam beren soň ýadyna düşdi hem namaza munafi iş etmedik bolsa, bir bilen gurrun etmedi, ya bir de gep goşmady, ya da sinesini kıbladan öwürmänkä ýadyna düşdi. Pes ýani turup gelip, şobat turup galan rekadyny okuyup ahirinde secde sahw namaz durust bolýar. Wallahu alam we